Ağa gence, ara sara işlep bolanokmy? Bu zatlary ejeme eşdirmolmy? Entek taýarlap bolamagy. Boloýun aýyrşdyraryn. Onno da arasajy işläýärler. Näme ýöne mal ýeren ýaly edýäň? Näme mähri ýöne agzyňdan çöreň alan ýaly? Ünsörmejek bolýan welin, diýesiň gelip dur. Sen diliňem gatudyň ekene gence. Bilemiz okdyk. Tüweleme. Özüňe bir garyp ýerden çykan adam, şonda da söze baý ekeniň. Kim bilen adam bolanyň bilsene gence. Gerek yerinden bar mähri dilimiz. Ýöne senen beýdip ýörme. Awetdi de. Han. Oh. Gep içirýän ýaly bolasym gelenok ýa-da gep daşaýan ýaly bolasym gelenok. Näme mähriň ýöne menden ary galan ýaly? Näme diýe? Aýanyma gelip ýöne iňirdäp ýör han. Diýen molda bir sebäbi bardyr. Sesin çykarmada diýilene diýer. Men edip ýörne. Mähri, men jigim Humay. Jigim bu öýde bilýär ki, men näme ýarap ýaranyk, kakmyjy men näme ýaranyk. Şoň üçinem arkaýyn bol. Ziýan etmez. Hä ber diýende. Öýde bir kaýda bir gerek gelýär, şonu da tutut eden bolýar. Özüň bir garyp ýerden çykan adam, şonu da söze baý ekeniň. Halamadyň gerek. O näme diýdiň ýa? Edirsen halamaýşyň ýaly menem halamadym. Ýöne halamasam şo sözler maňa diýilýär han. Her gezek meň maňlaýyma garyplygyň basyp durjak bolsa men näme etmeli? Mähri geldi diýip bir aýakda hyzmat edip saçak bezäp ýörün. O bolsa şu sözler bilen sag bolsun aýdýa. İşim bilen bol. Mähri, Owa, sen bilen bir görüşeli. aýdy beram. Gürleşeli. Ýaňy Humay, Näme ýen baryny aýtdymy? diňlesene. Ýaňy Humay bilen gurrungy eşitdim. Eýýäm näçinji gede eşitýän mähri? Maňa ters gurrunlar, ters hereketler gerek däl mähri. Şuleýa gelende alay haz gidende de iýiň şeýle bolsun. Sen aýlan oglanyň ýa baran maşgalan ýagdaýynyň petligi biziň günämiz däl. Özüň haladyň, özüň mardyň. Oňa hiç kim günäkar däl. Düdü bolup girip çykdan şu apdan açyk. Şu adamlaram seň tarabynda. Ýok, her gezek gelende barda tap öýü bulatoňam şu kapydan gelji bolma. Ağam gaty gep berip durýan gencem saňa. Gelnejen gep bermäni de ödümdi görýär mähri. Hudaýa şükür pikir edip bilýär. Agaran taýýarýar. Seň ýanyna gelip şu gurruny açmagymyň bir sebäbi bar. Bolmasa öň bolýalay diýip diýişim otup ýör. Ýani özüň bir garyp ýerden çykan adam şonu da söze baý ekeni diýdiňmi? Ene sen bary ýerden çykanna mähri. Ýöne söze bolýan gaty garyp jigim. Sen şu ýerden hereketine türkmençilikde gurläp bilmez agyrdan ýygyna aýtmaýyn. Diýdi aklan meren bolýar. Näme güňe gurlaýan diýdi. Неизвестный абонент.
Alo. Alo. Edara girdin mi dost? Hava dost men geldim aro. Sağ tarafında, liftten çık, çep tarafında. Kavulhana yazılı bolmaly. Ay berde kavulhana kene o. Haysi birine giren ay. Hemmesinde kavulhana yazılı değildir. Gir ver, çıkan edir öňden. Kavulhana yazılıdır. Gel ver. Bollu. Salam. Salam. Neme men xanyň ýanyna geldim berdim ki. Hawa maňa aýdyp goýdy. Ha, berdim xan. Hawa. Bolýa. Neme sizin berdi işleýän? Hawa. Bolýa. Şerhil adam aray. Assalamu alaykum dostum. Wa aleykum selam. Institutu diýinin gitdiň la o. Ay dost, şu iş başaýlyk bilen nira barýarmy bilen. Geç. Arasyna diýince malmaly ho. Bolmasa näçe yglasaňam puluň ýydynyň ýetdirenok dost. Näçe ygla ber kösenip. Wagtyň gidiýe, puluň gidiýe. Ýöre ýaşyk tapdyranok dost. Garrak gitdi o Ferit. O diýäniň hem dogry dost. O diýäniň hem dogry. Bir jemit dostçan, men Ardu hojaga deýin. Bir kofe aýdaýyn. Alo, Ardu. Gerekkä dost, gerekkä. Kofe içecekkä. İşekdem. Sawal gitjekläýärmi? Sen merken indi. Ýok, o wazar edilme. Bolýa. Arzu diýsen arzu eken. Her kim arzu eder, biri ýygynyň ýeter. Arzuňa ýetipsiň. Hey dost, senem var. Oýsan ay. Bu bir kärdeşimiň gydy. Ýaňrak ýakynna okuny tordy. Bir hatbete öwrensän, bir iş öwrensän diýip kagazy ýanyna işaray dedi. Onuň biziň ýanymyzda da bir hatbete adam gerek diýip aldymy boldy. Ay dost, näme diýseň ama wara? Diňle dost. Arzu sen diýenliňden däl. Düşündiňmi? Bu ýyl adaly. Ondan bahym toý. Özüňem çağıl suwal adamla utanokmy? Ondan kim arada näge pikir etseň hem dost? Ýöne men ýandakylar barada şeýle biderek pikir etme. Iň bolmanyna bir fiýlag bolsun aray, men üçin. Ay bolýala o dost. Derrew gyzarlyp başlaýan ay seni. Bilýäň men oýnat diýärmi? Oýnat diýär. Ey, doğru da aray. Senem diýen atlan göwün şaýdar. Bolýa, sen näme işleýän? Ha, menmi? Men barada aýtsam. Ertiriňiz haýyrly. Salam gyzym. Salam kaka. Sagamany ördüňizmi? Kaka, men bugün görüňdeşlige barýan. Töweleme nire? Dün bir karhana arda tapşyrdım. Onsoň olaram jogap berdiler. Gurrundeşikden näme aray? O gelmeň ýanynda o. Benim işim kene. Şoňdan biz ýetişemzok. Bize kömek edersiň desen. Gyýdym, agaň dogry aýdýa. Başka yerde de ütkeşik zat ýokdur. Gowdy agaň ýanynda işle. Göz ulak bolar saňa. Owa, kaka benim şolay diýanna. Menem başlygy duýdurar. Aýlygymyzam owa. Aýtym gözümiň alyna bolar. Bolýa kaka, maňa tapawdy ýok. Maňa iş bolsa bolýa. Az birje bolun. Mekan, adam mama? Mekan. Salam. Aha, salam. Qowme. Geçäň giräň. Bol bardım. Gel dost. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Canım sağ Gel geç otur. İş yapıyorum sağma. Gowmy işler? Ha, Hudaýa şükür. Gel dost, hyzmat gulluk. Biz hem şunçy iş yapýarsan, bular ýaly odaňy ýanymyza almalar etmän nirtewelimi? Sen kime näme diýip duraň bilýärmi? Diliň diýişiň aňyrsyna saklaw. Sen men jigime şey diýär, kim o sen o? Düşündiňmi? Näme urlap oturaň bilýärmi? Indi bildiň däme men jigim digine oşoňo. Turgun Morstaýdan. Sen ilem dost sorma. Agam, näme boldy?
Sesiňiz näme goklaşdyňyz? Diňle dost. Arzu sen diýendigden däl. Düşünürmi? Bu ýyl adaly. Ondan bagym toý. Ödüm çağal suwaladyň butona okma. Elki o döwrüne wasyp gördi. Ötmede gedek. Başlyk näme üçin çağırdy käre? Başlyk mümkinmi? Gel geç otur. Hova, uğrat Karaşyan. Mekan. Yeni 2 tapkır yağlarımız gelýändir. Hayal etmän mahabatlandırmalı bunu. Başlyk näçe-mende gözüňi tutýan açykdaýjyny? Ma hiç gıdıklı değil. Ne çıktaycı olsa bolsun men tayyar. Onu men bir tanışma başlyk. Neme men haşit etip göreyim onu. Hova. Bir kitapar amatla etmegem ahmal, gurluş göreyim. Ardan torap adam kaçırayım yine. Yo, Bile bu. Nire seretsen Amazon yağı olup durmalı. Düşündün mü? Bolu bas düşündüm. Ma bir kıcığın vakit ver. Menon derew belletin ederim. Edil şänik de oynayal eder. Hani bol? Tur. Tiz. Hani? Bol bas. Alo. Ho, dinleýän. Gowmay dost. Näl ýagdaýlar, gowumjan saglyklar. Şükür Allah ýagşy. İşläp gördüňmi? Hawa, gel. Näme dost, sen bilen görüşip bolardymy? Bir maslahat bardy. Gel görüşürüz. Gel. Nirde kaçan? Aýdyn şu wagt gel hem ola, studiýada men. İşdemi? Hawa. Bol dost bardy mädir? Bolýa. Bizem bir gazan ala. Assalamu alaykum dost. Wa aleykumselam. Gel Mekan. İşläp gördüň zagaman. Yaxşı. Gowumjan Yaxşı. saglyklar, Gowma, näli? geç otur. Näli olsaň reklamly? Oy, şükür gowy. Çay, kofe bir açyklar alaýmmy? Yok gerek geldi o sağ ol. Şu reklamı ulaşmana geldim lan. Seyret dost biz täze yağ getirdik. Hawa näme ýag? On adı Amazon. Hawa. Masin yağı, karobka yağı, qaraz her tüýtüjek yağlar getirdik biz. Onu soňam o antifrizam getirdik. Qaraz umuman muň ähli görnüşlerini giň işleýin başlyk size düşündirer de. Men dost. Mahabat edip bererin dost. Ýöne şo harit gowdatmy, ýüdüňi tonurmajokdatmy, adamlar bizi görüp şol harida alýarlar dost. Onuň egerde şo zat biderek çyksa dost, bide abray däl. Ey dostum, sen zatdan gatar kayın bol. Ya hakkında içkin maglumaty baslyň öz aýdar. Onuň indi näýili bar? Gydyklarynam raýt. Neme müzzemi? Neme? Dost, baslyk bara biraz ınjyrak bolansaň wara. Aslında seni öwümde wara, gaty öwdümmi? Bir netije görelýidi, hem edýän işlerini görelýidi. Olaň ýuwaş pullu temada geri berernidi. Sen şol üçin şu gedek bir gaýrat et dost. Bor mekanjan bolýa dost, arkaýyn bir gedek iş adam bol. Tanışdymady orada. Hawa ýöne iniklerde bir baha keser dost. Arkaýyn baha keser dost. Şu gedek bir gaýrat. Bolýa. Okey dost. Bolýa dost, men ýöredim. Bolyam. Orta bol. Bolýa, sag ol. Öňünden aýdaryna ýygnak wagtym. Arkaýyn bol. Alo. Ne ettin, gürleştin mi? Oo. Bask edil şuats gürleşdim. Ondan? Gül ýaly boldy baslyk. Hemme zatdas. Mesele de reklaman özüm etip bereýin diýdi baslyk ol. Bolupdur da. Ýöne wara öňünden awans. Arkaýyn ol berer. Bolly baslyk bolly. Onam aýtdym bolly baslyk bolly. Gelýärmi? Şop ýygnak wagty barjak diýdi bolly baslyk. Bakym gelýärdiň. Bolýa. Bor baslyk barar nädir? Şeydi pullanaýmasa pullanmam bolana. Yes, daş boldy daro daş. Olanlar, şu yağları biz Türkmenistan'a täze getirdik.
Indi bizim borcumuz şu ýaglary Türkmenistanyň ähli bazarlaryna satyba göýermek. Indi men size şu ýaglar barada giň işleýin, maglumat bereýin. Bu Amazon ýaglary ýylyň ähli pasyllary üçin niýetlenendir. Bu ýaglaryň ählisi islendik barlardan geçendir. Şu ýaglaryň hiçdem geçirilen barlarlarda yüzümüzi utandırmadı. İnşallah indem utandırmaz. Ine bu görýäniňiz antifriz. Has dogrusu antifrizin baly. Şunu inha 10 litrlik su koyuyorsun da. Şu antifrizlerin izinden yettiler. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Geldin mi dost? Geldim, Bas geldim ine suda men diýip Başla bunun oturam. gecesi. Han nanesi? He, şeyle mi? Bolya geç. Geçin. Ya bismillah. Siz başlarını da bağışlarsınız da. Ziyani yok ağam. Günü hemen arkayın devam ediverin. Oğlanlar yan kaydışmayalı. Bu yağları Türkmenistan'a getirmek için elimizde varın ettik. Kaygırmadık hiç fırgücü. Hudaya şükür ine bar kazancımızı şu yağlara koyduk. İndem netiveden buları satışa gövermeli. Şu yağları mahabatlandırmak için hiç pulu kaygıramadık. Mahabata değişli, ehli işleri biz size inanıyoruz. Mekancan ile maslahatlaştık. O da mahabatı size inandı. Alağa. Umumi mahabada näçerek çykdyjyny gödöwüne getirýäňiz. Indi bir aktyorlar gerek bor, guramoçuluk. Onuň şoňa görärek ssenariýa ýazarýarrak bir hasap içinde bolar ýaly. İslendik çykdyjyny biz çekip bilýäris. Sen diňe bahaň aýt. İş hakyňyzy mekan bilen maslahatlaşansyňyz da. Maslahatlaşdyk. Owo, mekan bilen owo turup maslahatlaşdyk, owo. Men bilesim gelýän zadam, şu zady owo halky ýetirmek üçin bir kedek mahabat eden bilen bolanok. Bir iş başlamys soňam ýylyderli mahabat edip durmak gerek. Onuň şonu bilýän idim. Bir kedek mahabat etdirýäňizmi ýa-da ýylyderlimi? Biz muny dowamly mahabat ederiz. Düşnükli. Han. Ho, Bir men sägen seni dost. Diňle dost. Edil men beýtjek bolmadym na. eýni men sana näme diýeýin ay? Gasagyl pul gerek bolar, ýalňyş düşünme dost. Bir hili bir Hasany meher tanaýan, senden garaşamakdymlay, olaň ýanynda bolşuň näýlay? Ýanky ýerde bir köpüge malamak mene sawol tarakatyna geldim, sen näme edip biljek? Utanaň okmay, puluň öňünde ejid ekeniň. Başlığından öğrenmeli atlanken. Awa. Öyle alay. Dolucu pulun getiriyen, ondan sonra başlayaz. Öyle mi? Özün tanıtmasan ay. Pul tayin olanını canlaşay. Neme